Aham Hudaý Taala aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, innehunne 5 salavat li kulli yawmin ve leyle." 5 namaz boluşmaly gije gündüň içinde. Fa ataytu ala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam. Aham 5 namaz bilen yine Musa peýgambere geldim. Aham aýtdy: "Bime umirte näetdiň?" dedi. Onda 5 namaz diýdim. Onda Musa peýgamber aýtdy: "Ewril Hudaý Taala'dan dile yeňilsin" diýipdir. فقلت لقد رجعت إلى ربي حتى استحييت. Ey Musa, utandym inni, käne öwrilim diýipdir. Hudaý Taala beter yeňilipdi diýipdir. 50 ýerde 5 ýerde inni var, ma utanýan diýipdir. Walakinni arda we uslim, men razi diýipdir, men teslim diýipdir, bollum menki diýipdir. Am Hudaý Taala fenuditu ey ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inni qad amdaytu faraditu ve khaffaftu an ibadi. Men hükmümi yürüttüm, kestim diýipdir. 5 wagt namaz etdim diýipdir. 5 wagtyny Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmaly bolarlar diýipdir. Ýykylmak muhim bolansaň her rekatda 2 däne secdämiz bardyr. Görüň, namazda bir dik durýar, bir rükû etýär. Ýa-da secde 2dir. Allah Taalaň azamatynyň beraberine beter ýykylmak bolansaň 2 edek. 2 edek näme? Müň diýse göz üstüne, baş üstüne, kıyamata seli baş üstüne. Näçe diýse beýik Allahyň azamatynyň beraberine ýykylmalylar. Aham Hudaý Taala aýdypdyr: "Ve ja'altul hasanata bi 10 amsalha." Men sowabı 10 beraber etdim diýipdir. 5'e gaýym dursala 10 etseň 50 hesap bolýar diýipdir. Emma ey Rasulullah, günäni bir günä diýdim sen ummatyňa. Bir wagtda bir palan sowap etse 10 beraber, emma bir günäni men edasam diýip ýadyna düşse, oňa zat ýazyrmaýan diýipdir günäden. Emma şu günäni edasa da artık maşdel fakat şu günahın ödünü yazdırıyan diýipdir. Hadisin sahih bir de. Bolya, aham Musa peýgamber aýdypdyr. Faqala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam, fahbit bismillah. Allah yarın bismillah ogran etek qaşyn diýipdir Musa peýgamber. Şondan Jibril ferişte bilen ýene gaýtypdyr etek. 5 namaz bilen. İnşallah wagt bolsa ahyrına görürüň öder namaz barada. Fahbit bismillah. Hudaýyň ady bilen ogra Allah ýaryn diýipdir. Aham etek qaşyn gaýdy beripdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Felemma nazaltu ila as-sama'i ad-dunya nazartu ila asfala minni." Qawqula gasym. 7 gat asmanlary geçirdim, iň eteki öňe geldim diýipdir. Biziň üstümizdäki ay gün ýyldygyň üstündäki öň. فإذا أنا برهج ودخان وأصوات. Şele etewledim diýipdir, görsem tüssü, tozan, galmagal ses var. İň eteki öňde, biziň üstümizdäki öňde. Oham men aýtdym: "Ma hada ya Jibril?" Ey dogunum Jibril, bir ses, bir tüssü, bir tozan bilen näme diýipdir? Ummatyň üstünde, insanlyň üstünde tozan, tüssü, galmagal bolwati. Onna ol aýdypdyr: "Hadihi şeyatin يهومون على أعين بني آدم لا يتفكرون في ملكوت السماوات والأرض ولولا ذلك لرأوا العجائب." رواه الإمام أحمد وابن ماجه. سنت لورن hay bula diýipdir, şeytana meňdeş adamla diýipdir. O kulagasyn. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüssü tozan ses gördü. Jibril ferişte bula näme diýipdir? Bula şeytana meňdeş adamla insanlaryň gözüniň öňüne haramdat köküdip, haramdat eşitdirip, haramdady güýmeşdirip, şu daşyndan aýlanyp bäle taýinki insanlar yer öňü özläpdi ajaipleri görüp, Hudaý Taalaň azamatly kudretlerini görüp, imanlaryny arttyrarmarda ýaly şu aňry berdady güýmäp gözleriniň öňüne tozan goýan ýaly, gözleriniň öňüne tüsse goýan ýaly, gözlerini saflykdan, kalpları daştan görmeklikden kalplarını kör edip duran şeytanların işleri da diýipdir. وَلَوْلَا ذَلِكَ لَرَأَوُ الْعَجَائِبِ. Eger şu şeytany meňdeş adamlaryň şu bernamalary bolmasa, insanlar göňü gözlerini, gözleri bilen we yürekleri bilen kudret zatlar görjekler diýipdir. Inhe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen Jibril ferişten arasynda görürüm. Bir kysgaçyk şu barada bir ders aýdýly. Atbyr ulqan ders. Bu wurrunde
halamın eşittik, hala eşitmesek hemmemizin başımızda bağlar.